Halkary mediasyny wagtal kinaya, ýaňsy bilen agdalýan türkmen rejimi arada soňky günlerde efire berilen satirik gepleşiklerden soň Türkmenistanyň ýaly ýuwaş zulümkeşligiň gülerlik mesele däldigini aýdýanlar köpelýär. Bloomberg nesri 15-nji awgustda bu mesele ýörüýte makala bagyşlady. Neşriň pikir bölüminde çap edilen makalanyň awtory Leonid Berşinski Türkmenistanyň ýaly ýuwaş zulümkeşleriň gülerlik mesele däldigini ýatlatmak bilen John Oliver'iň degişmelerini bir gapdala goýsak, ýurdun gülkünç giňnesi rekordlary onuň toksik ýagny zäherli däldigini asla aňlatmaýar diýär. Bir yerde mesele Berşinski'nin pikirçe Guinness'in rekordlar kitabına değerli eýsem günwatar dünýäsynyň kän gözilmän saklanýan zulümkeşlere çemeleşmesine. Oliver Berdimuhammedowy aty aşyk bolmakda aýplady. Onun bäri 3 gün geçdi. Emma muňa resmi reaksiýa bildirilmedi diýip Berşinski ýazýar. 2016-njy ýylda Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen şuňa meňzeş waka bolanyny ol gezek geçiler bilen ilteşikli. Erdoğan Nemes sortasyna kanun esasynda çäre görülmek üçin bir topar tagalla etdi diýip makalada aýdylýar. Başgaça aýdylanyny Berdimuhammedow Hataýa gaz satyp hedil edip oturmagy kaýyl. Ol siňegi hem anjatmaz diýip awtor soňra munyň edil beýle däldigini ýatladýar we bu sözünde türkmen türmelerindäki siýasy tutsawlary diýri tenni gaýdylýan 120-den gowrak dissidenti delil getirýär. Şol wagtda da awtor türkmen prezidentiniň öz ýylatyny edýän sütemleriniň hiç kimiň iş däldigini, sebäbi onuň başgalaryň işine gatnaşmaýanlygyny belleýär. Berşinski'nin pikirçe bu hili ýuwaş diktatorlaryň dogam etmegi olar beýle az hem däl. Günwatar sanksiýalarynyň esasan bähwitler bilen baglylygyny, gymmatlyklar bilen baglylygyny suwd edýär. Türkmenistana garşy hiç bir sanksiýa giridilmedi. Onuň Birleşen Ştatlar bilen hem iňgiler tutulýan ýurt hökmüne sögda alalaşy bar. Oliver Berdimuhammedow ünsüz çekip dogry etdi. Ýöne bu diňe gülkü üçin bolmaly diýip Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Bloomberg nesriniň 15-nji awgustda çap eden makalasynyň soňuny aýdylýar.